dur korkundan içi olur. Zakmasın ha. Zakma ne ama? Başladık mı? Valla. Dur. Aşağı aşağı. Ya açma görme. Yol akşam. Yolumuzu akşam. Yolumuzu akşam. Hibete toy kıraatlarına terfalanlar. Köp sağ olun kardeşler doğacıklar. Vah yetişmedim de. Yol orada işmesidir. Haşe diğer tebe. Şeydik toya atma şehtabet. Canım. Hocam gülüm. Olmayan da öyle. İndiydim ya. Yok kahve çıkıraydı oturuyorum. Yakup yani doğanın bağında beğendim yakkan. Siler yalar doğanın bağ. Toynamız kutlu olsun. Gidip orada. Barayın yanına bak bağrına acıma beni. Kanılanla bir şeye dalayım deminden beni. Fazladım yaşımda kandırsın beni. Koy bilsinler sesleneyim zeyyenim seni. Ben ustaya oturdum ama yeri okurla ben ustayla okurla. Ben ne alırım gideyim mi? Yatayım ne? Aa bolle bolle. Açılacağım sevdim seni. Emmeni salam dostlar. Ine Nesibe'den ahir sonu bäsleşigimizi jemledik. Tööleme ähli dostlarımız, dinleyijilerimiz aktiv gatnaşdylar. Çinden ýöne hassa öňde barýan 4-5 tane dostlarımız var. Olaryň adyny agzap geçeýin. Ruslan Hudaýkulov, Alhan Jumiýew, Gowhar Hajymuradowa, Opa Jumaýew, Emem Sapardädek. Ine ýöne like sanlaryny hemde ýerine ýetirmekligine has aktiv bolan, has meňde edip aýdan gal bersede kommentariýaryny okap gördük, like sanlaryny seretdik. Birinji ýerde Sapardädek jigimizi saýladyk. Edip bolsa ýakyn günlerde Saparjanynym şolaýdymy duýet hökümini ýerine ýetiren hem aktiv gatnaşan dostlarymyza tüýsüňe minnetdarlygymy bildirýän. Janyňa sag bolsun, işiňize ululysyklar arzu edýän. Köp sag bolun. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بهذا نرجع تزامن الصداق وزارنا نوزة دون أنا نايم عاوز بستيجي كشلوتي. Vay azat şka tawar ineşi verdi makalam. Tavası لكن إن برثارة وجه جواب وجه. Aklım ki hava konsara var. Yeriniz Türk mü?
Есть, Диана. Как я ожидал, как я хотел, представлял, ребята, так и получилось. Всех благодарю. Шикарно сведение. Это новое направление. Я уверен, иншаллах, Ульферден Того, наш первый совместный проект, он запомнится и для нас, и для людей. Молодцы, ребята, профессионалы. Я рад, что мы работаем вместе. Молодцы, красавчики. Я полностью доволен. Все, как я хотел, так и вышло. Молодцы, красавцы. Шикарно все звучит.